Ýakynlykda Fezaýy Mejazyda muhterem ussatlaryň bir Mowlud hanyň hakynda aýdan gürrüňini neşr etdiler. Ol okan tagsyrlaryň biri, sylag-hormat jaýynda. Ozam şolaň toparyna kän Mowlud hany aýtdyrylýar. Biz habarymyz bar. O at tutmajak bolýan, at tutsaň muňa bir gowur täsip etmeleri bar dogrusy. Şolaň toparlarynda kän Mowlud hany aýtdyrylýar, ozam şolaň toparlaryna ýüzlenip, Bärdäki mowludhany kabul etmeýän adamlar bir näçe söz aýdan bolmaly ki falanyla bilmeýän tawugy dogudursa falan etse falan etse bula mowludhany aýtdyrýa. Tagtyrda şolara garşy durup ohm siz falan falan da bolsa mowludhany aýtdyryň diýip oturan jamaty güldürip mowludhanyda meger näme bar diýýä. Munda zikr bar diýýä, dua bar diýýä, salawat bar diýýä, Kuran okaýylýa diýýä. Dykgat ediň musulman doganlarym. Men mowludhanyda näme bar ýa näme ýoklugyny gürrüň etjek bolamak bu wagt. Ýöne bir agyz bir söz aýdaýyn, şu Mowlud hany Rawajy türkmen sährada keşin ýyly onka etdirilip kesip ýara, Hanefi mezhep boýunça hem etigadynda hem amalynda ýüzdeýüz şyň içinde kän muşkilatlar bar musulman dogan. Oňa hiç bir şek ýok. Elhamdülillah instagramda bir kysmeti puş açyldy. Men şol palança bölek gürrüňi inşallah size goýaryn, özüňiz görersiňiz, özüňiz gyzabat edersiňiz. Telegramdan-da kime gerek bolsa inşallah men onda ibereýin. Özüňiz görüň, özüňiz gyzabat ediň. Şu Mowlud hany Murabbeji türkmen sährada Şir Rawajy, Mowlud han edilip duran Türkmen sara ilatyna Mowlud hanyň näme nämede muşkilat bar mesele bar ahim filmini size kökezip bereýin. Özüňiz görüň özüňiz gyzabat ediň. Ýöne bu wagt başga bir aýtjak gürrüňim bar. Muhterem ussatlar. Sizler ýeke şu wagt ýyly onkaý Mowlud han etdirip gezip ýarsyňyz. Şerigat boýunça şuň hokmy näme? Farzmy, wajypmy, sünnetmi, mustahapmy? Bar siz mustahap diýiň şuňky. Ki beýle bir zat ýok Hanefi mezhep boýunça. Hanefi mezhep boýunça ýene birçe gün aýtdyrmaklyga ejaza bar. Şo bir günde-de bişir-düşür bolmaly däl diýipdir. Şo bir günde-de bişir-düşür bolmaly däl diýipdirler. Muň üçin gürrüň etjek bolamok. Muhterem ussatlar. Ferezen deýli siziň şu mowludhany mustahap bolsun. Dogry tugrusyn etýän boladyňyz. Ýyly onki aýda siziň aýtýanyňyza bar diýmeli bolsak, bu taýda biziň nagadar jawan oglanlarymyz ölelmän gezipýär. Siziň şu etýän mowludhanyňyzda her ýylda näçe milliard harç bolýar. Bolýan bolanakmy? Aýba-aý teterläp kagyz ýazyp, bu gije falanyda, gündiz falanyda, o gije falanyda, gündiz falanyda diýip, şu purum nobat goýmaňyz bar. Milliard-milliard şuňa siz harç etýärsiňiz. Eger siziň şu etýän mowludhanyňyz mustahap hem bolsa, musulman ulama doganlarym, wagam bir oýlamaly wagtyňyz bolmadymy biziň? Şu milliard-milliard harjy bu taýda farz terk bolupdy. Şuňa harç etsek nagadar abatçylyk bolardy, nagadar jawan oglanlarymyz ölelmän gezipdi. Nagadar hanawadalar hor bolup gezip ýörler. Nagadar jawan oglanlar öý çykarylman gezip ýörler. Nagadar jawan oglanlar o Tehranda, Türkiýede ýene bir zatda öýlenjekmen diýip ýetirilmän maşgala işläp gezip ýörler. Bilansut bagyşlaň nagadarlar fesada çekiligili. Ki wagam bir nyýazy tebigy ynsan. Siz gelip şuňa etýän harçlaryňyzy şeýle bir zatlar etseňiz, şu nagadar jaýly bolardy, nagadar gawy bolardy. Bu tada farz terk bolup durka, wajyp terk bolup durka, siziň duýgyňyza görä şo mustahap-da bolsa, sünnet-de bolsa musulman doganlam, musulman ulama doganlam. Eý agam size şoňa edilýän harçlary şu zatlary etseňiz, nagadar biz ulamalar il arasynda adymyz, abraýymyz, şahsyýetimiz, sylagymyz, hormatymyz köpelip, nagadar jawan ogullar dine, diýanata öňküden beter gaýym durardymy ýa durmardymy köwede inälikimiziň ulamalarymyz biziň biz üçin, biziň diýanatymyz üçin, biziň dünýämiz üçin, biziň abraýymyz üçin, biziň düzelmekligimiz üçin nagadar harç edip durlar, borç edip durlar diýip musulman dogan şoly özleri hotba-hot dini öňküden beter ykjam bolardymy ýa bolmardylar musulman doganlar. Olam şo däde muhterem ussat. Ýene bagan sen şu aýtýan Murut hanyň eger seň aýtýan jüreňde bolsa musulman dogan. Ýene bagan bu tada farz terk bolup durka siz milliard milliard harjy diňe garna bermekdiňiz, diňe şu döker seçer edip suratynda bir iýip içip turup gitmekde musulman dogan muňa ne akyl kabul etýär, ne şeri kabul etýär, ne iman kabul etýär, ne wojdan kabul etýär musulman doganlar.